Milli iqtisadiyatymyzyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýan himiýa senatyny ösdürmekde döwlet derejesinde alınıp barylan oýlanşykly çözgütligiň möhüm tapyrlarynyň biri bolan Türkmen Himiýa Döwlet Konserniň Garabogaz karbamid zawody 10.000 tonnalyk amýak ammaryny, umumy sygymy 100.000 tonna karbamida deň bolan ammarlary, deňiz suwuny arasalaýjy desgany, elektrik energiýasyny öňürýän kuwwatly gaz turbina generatoryny, ýaşaýyş durmuş hemde medeni maksatly desgalary, şoň ýalyda beýleki önümçilik düzümlerini özüne jemleýär. Şeýle uly önümçilik mümkinçiliklerine eýe bolan Garabogaz karbamid zawody berkarar döwletimiziň raýatlarynyň ýüzlerçesini hemişelik iş orunlary bilen üpçün etmäge şert töretdi. Ýeri bilen aýtsak, bu döwre karhana ýurdumyzyň himiýa senatynyň geljekki uly ösüşlerine aýgatly täsirini ýetirýär. Sebäbi häzirki wagtda sazlaşykly işleýän bu zawod ýurdumyzyň himiýa senatynyň yerli çygmal serişdelerini gaýtadan işlemek arkaly alynýan önümler bilen milli iqtisadiyatymyzyň beýleki pudoklarynyň zerurlyklaryny doly üpçün etmek. Şeýle-de şol önümleň daşarky bazarlara iýerleýän möçürlerini iýdidarly artdyrmak babatdaky wezipeleň üstünlikli çözülmegine täze mümkinçilikler döredýär. Häzirki wagtda häzirki zaman karhanasynyň öňürýän mineral döküni daşarky bazarlarda barha köp ese öýlerilýär. Karhanada pähim paýhas ummany magtumuly pragy ýylynyň geçen hasabat döwrüne ýokary önümçilik görkezleri gazanarly. Muňa bu ýerde şeýleň başyndan bäri öňürleýän karbamid döküniniň umumy möçüriniň 894.000 tonna barabar bolandygyny aýratyn nyktamak gerek. Karhanada önümçiligiň ösüş depgini 102 göterm ýokarlandy. Türkmenistanyň döwlet haritçi mal birjasyna Garabogaz karbamid zawodynyň önümine isse barha artýanlygy hasa buýsançly hakykatdyr. Zawodynyň işçi hünärmenlerdir, inженер texniki işgärleri şeýle kämil we ýokary kuwwatly karhanada halal zähmet çekmäge döreden giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza alkyş aýdyp pähim paýhas ummany magtumuly pragy ýylyny ýokary zähmet üstünliklerini besleýärler.